Aýy dawazde bardan okyň. Aýy sizde, aýy çarde Sure-i Nisan bardan okyň. Gürrüň nämäň üstüne? Sadaja gürrüň. Sadaja gürrüň, mirasyň gürrüň. Wagty bir däde ölýär, bir näne ölýär, erkek dogana ýetmeli zat bar, aýal dogana ýetmeli zat bar. Kuran şuny düşündirip dur şu tada. Kebir şu Kuran dogry miras diýene musulmanyň gürrüňi, kafiriň gürrüňi däl. Kafire Kuranyň hokmy ýok ki sen mirasyňy pölmeli diýip, oňça iman getirmeli. Miras meselesinde gelýär bir erkek adam. Öz aýal doganyna zulm etýär. Enesine zulm etýär. O doganyna zulm etýär. Iki aýagymy bir köwşe sokupdyr, men razy boljakýan men falan öz hakyndan edafa, nahak, her nefi aýal doganyna bolýa diýdirip, enesine bolýa diýdirip, başgaki doganlaryna bolýa diýdirip, ökelejek kişi bolup ýene bir zat bolup, Şo tada haky nahak etseň, Allatagala şu ady musulmana fakat miras derekli, eden hatasy derekli ebedi jähennem diýipdir musulman dogan. Näme diýip? Şo wagty logmaň haram bolsa, logmaň nahak bolsa, seň namazyň-da kabul däl, arazaň-da kabul däl, zekatyň-da kabul däl, üşüriň-de kabul däl, zikriň-de kabul däl, hejabyň-da kabul däl, sakgalyň-da kabul däl, selläň-de kabul däl. Hiç beren nesihatyň-da kabul däl, hiç bir zadyň kabul däl musulman dogan. Ady musulman, Kuran näme diýýär? Dogry musulman bolmaly. Ýüregiň arassa bolsun diýip hak iýseň, ýürek arassa bolsun diýip aýallygyň hakyny iýseň, eneň hakyny iýseň, doganyň hakyny iýseň, hiç bir namazyndan, hiç zadyndan peýda ýok. Kimiň aýdýan gepi? Sadaja Allah Taala Kuran aýtdy. Aýat dawazde, sizde, çardeý sure Nisan barda oky. Allah Taala şo tada bir mirasyň hakynda zulm etýäniň hakynda Fe inne lehu nara jehennem şu ebedi jehennem diýipdir şu adama. Haliden fiha. Hemişeki jehennemde boljak diýipdir musulman dogan.